Baylığı nädip öz durmuşuna dartyp almaly? Bu sorak ählimizin aňymyzda giýje gündüziň dowamında aýlanýan pikirleriň biridir. Mektepde fizika sapagynda öwrenen bütün dünýä dartyş kanuny ulanyp, durmuşymyza baylygy elbetde çekip bilersiz. Bu kanuny düşünmek gataňsat. Kanunyň esasy manysy polajitil energiýany, negativ energiýa bolsa, teňe negativ energiýany özüne çökýär. Başgaça aýdylanda, köplenç näme üns berýändiňize baglykda durmuşyňyzda gowy ýa-da erwet zatlar bolup geçýär. Gowur zady ünsüňizi jemläň bolsaňyz, gowur zat durmuşyňyzda hökmän bolar. Erwet bir zady aýratyn üns berseňiz, has erwet zatlar özüňize çekýänsiňiz. Bu ýörelgäni durmuşyňyza pul çekmek üçin hem ulanyp bilersiňiz. Baylyk toplamak üçin şu strategiýalara eýereliň. 1. Minnetdarlyk bildirin. Has köp pul isleseňiz, ilki bilen bar bolan puluňyz üçin özüňize minnetdarlyk bildirmeli. Minnetdarlyk güýçli energiýanyň çeşmesidir. Durmuşyňyzdaky ähli zatlar üçin begeniň, öz hyýalyňyzda özüňize sag bolaýdyň. Minnetdarlygyňyzy tüs ýürekden beýan etmelisiňiz. Eger hakykatdan minnetdar bolsaňyz, islän zadyňyzy has köp çekip bilersiňiz. Durmuşyňyzda bar bolan zadyňyzy üns beriň. Ýadyňyzdan çykarmaň. Pul yetmezçiligini duýsaňyz we ünsüňiz şonda jemleşseňiz, puluň yetmezçiligini hasam özüňize çekersiňiz. 2. Pul bilen özüňizi has ýakynlaşdyryň. Eýäm özüňizi baý adam ýaly göz öňüne getiriň. Hyýalyňyzda pullary elläp, durmuşyňyzda nähili bagtlydygyňyzy duýmaly. Hasaplaryňyzy töläp, söýýänleriňize gymmat bahaly sowgat satyn alşyňyzy göz öňüne getiriň. Bu size polajitil energiýany ugrukdurmaga mümkinçilik berer we siziň arzularyňyzy materiallaşdyrar. Öz pikiriňize laýyk bolmaly. Pikirleriňizde pul baradaky negativ duýgulary aýryp, älemediňe gowy duýgulary ýermeli. 3. Yaramaz pikirlerden diýiniň. Negativ ve yaramaz duýgulary we pikirleri mümkin boldugyça ýok etmek gaty möhümdir. Gowur zady ünsü jemlemek üçin tagallaýdyň. Sebäbi negativ duýgular gowy netijeler bilen syýlaglanmaz. Daş töreňizde öz arzu etişiňiz ýaly ýaşaýan adamlar barmy? Elbetde. Bu adamlar tapmak ve olara öýkünmek üçin eliňizden geleni ediň. Durmuşyňyz bir topar limon ýaly bolsa, olardan limonat ýasamagyň wagty geldi. Gowur arzu tapyň ýa-da häzirki ýagdaýdan çykmak kararyna geliň. 4. Özüňi ınan. Üstünlügi özüne çekmek kanunyň ýörelgelerini ulanyp, isleglerini amala aşyrýan köp sanly adamlar var. Bu adamlaryň sizden tapawudy ýok. Anam güýçli duýgudur. Durmuşyňyza has köp pul çekmek isleýän bolsaňyz, anam hökmanydyr. Munyň mümkindigine we hökmän siziň bilen boljakdygyna inanmaly. Isleýän zadyňa münasipdiňi hakykatdanam inanmagyň wagty geldi. Bütün dünýä dartyş kanuny köp adama arzularyna ýetmäge kömek etdi. Şu ýöneke ýörelgelere eýerip, siz hem hökmän islegleriňizi ýerine ýetirersiňiz. Pikirleriňiz açyk saklaň. Ýüregiňiz taýyn we ruhuňyz şat bolsun. Şonda soraýan zadyňyz bilen hökmän syýlaglanarsynız. Sebäbi türkmenlerde aýdylşy ýaly göwüne açygyň ýol açyk. Bolsa, kanalymyzyň geljekki videolaryndan habarsyz galmaz ýaly kanalymyza agza bolmaklygy, like basyp, kommentariýalar ýazmaklygy unutmaň.